Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqları. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 13-nji oktýabryna sanyny Türkmenistan Gazagystanyna samity gatnaşýar. Türkmenistan aviakompaniýasy noýabr aýy üçin biletler satylýar. Russiýanyň Dumasynyň başlygy Türkmenistana sapar bilen gelir. Bahreýnäki Aziýa çempionatyndan 2-nji medalýaly habarlar ýetirýäris. Gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seretip geçeliň. Türkmenistan Gazagystanyna samity gatnaşýar. Şu günü Gazagystanyň paýtagty Astana şäherinde Aziýada özara hyzmatdaşlyk önem berkitmek çäreler boýunça geňeşiniň 6-njy samity geçirilýär. Gazagystanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýewiň başlykyk etmegine geçirilýän samitiň işini Türkmenistanyň wekiliýeti hem gatnaşýar. Bu duşşugy Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwatary Daşary işler ministri Raşid Merediýewiň ýolaşlygyndaky wekiliýet gatnaşdy. Aziýada özara hyzmatdaşlyk önem berkitmek çäreler boýunça geňeşiniň 6-njy samity bu geňeşiň döredilmeginiň 30 ýyllygyna bagyşlanyp geçirilýär. Munyň üçin Gazagystanyň paýtagtyna Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen bir hatarda 10 döwletiň Azerbaýjanyň, Iranyň, Iragyň, Qırgyz Respublikasynyň, Palestinanyň, Tejikistanyň, Türkiýanyň, Özbekistanyň prezidentleri, Kataryň emiri, Vietnamyň vice-prezidenti, Hatay Halk Respublikasynyň başlygynyň ornwatary we 5 ýurduň ministrleri gatnaşýar. Belarusyň prezidenti bu geňeşiň synçy agzat hökümine samitde öz ornuny aldy. Gazagystanyň 1992-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 47-nji mejlisini öňe süren başlangyjy bilen döredilen Aziýada özara hyzmatdaşlyk we önem berkitmek çäreler boýunça geňeşiň agzalarynyň sany 20-de deňdir. Bu hem Aziýa ikliminiň 90 götürümine ýeleýär. Türkmenistan bu geňeşe synçy boldy. Gazagystanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýew geňeş döredilen gününden beri olaryň agzalarynyň we synçylarynyň sanynyň ýygyrly artýanyny bellädi. Gazagystanyň prezidenti Türkmenistan Aziýada özara hyzmatdaşlyk we önem berkitmek çäreler boýunça geňeşine synçy agza hökümine goşulandygyny bellädi. Şeýle hem ol geňeş bilen Ewraziýa ykdysady bileşigi hemde günorta günnogor Aziýa döwletleriniň assosiasiýasy bilen hyzmatdaşlyk etmek hakynda ılalaşyklaryň kabul edilendigini ma'lum etdi. Gazagystanyň prezidenti şu samitde geňeşiň gaznasyny döretmek babatda möhüm kararyň kabul ediljekdigini belläp, onuň döredilmeginiň geňeşiň tasdamalaryna saýlap alyp, olaryň durmuşa geçirilmegine ýardam etjekdigini bellädi. Bu geňeşiň samitine Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres hem video ýüzlenme iýerdi. Guterres öz video ýüzlenmesinde Aziýanyň ösüşinden hemmeleriň utuşly boljakdygyny bellädi. Türkmenistan aviakompaniýasy noýabr aýy üçin biletler satylýar. Türkmenistan aviakompaniýasy Moskwa we Kazan uğru boýunça noýabr aýy üçin halkara uçur biletleri satyp başlady. Bu barada Türkmenistan Airlines saýtynda habar berilýär. Noýabr aýy üçin uçuş teninamysy barada maglumaty goşmaça ýetireris. Bar bolan maglumatlara görä Istanbuldaky Türkmenistanyň aviakompaniýasynyň kassasy Istanbul Türkmenbaşy uğruna noýabr aýy üçin biletler satýar. Ma'lum bolýar ki, häzirki döwürde Türkmenistan aviakompaniýasy Dubay, Kazan, Moskwa, Frankfurt we Istanbul uğruna adat uçur gatnawlaryny dowam edýär. Ýakynda bolsa, has takygy 15-nji oktýabrda Minsk uğruna hem adat uçur gatnawlary başlaýar. Şeýle hem ýakynda Russiýa Federasiýasynyň SED aviakompaniýasy Türkmenistana adat uçur gatnawlaryny ýola goýýar. Habar berilişine görä şu ýylyň 17-nji oktýabryndan SED aviakompaniýasy Moskwa Türkmenbaşy Moskwa uğru boýunça adaty tertipde gatnawlary amala aşyryp başlaýar. Şeýle hem Belarus Respublikasynyň Belavia aviakompaniýasy özgedegine Türkmenistan uğru boýunça uçur gatnawlaryny amala aşyrmak gözüňde tutýar. Bellemel zat. Ýakynda Türkiýanyň Türk Howa ýolları aviakompaniýasynyň adaty uçur gatnawlara başlamagyna garaşylýar. Russiýanyň Dumasynyň başlygy Türkmenistana sapar bilen gelir. Russiýa Federasiýasynyň Döwlet Dumasynyň başlygy Vyacheslav Volodinin şu ýylyň ahyryna çenli Türkmenistana iş sapary bilen gelmegine garaşylýar. Şol wagtda Russiýanyň paýtagty Moskwada Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň saparyna taýýarlyk görülýär. Bu barada Russiýanyň Federasiýa Geňeşiniň halkara gatnaşyklary boýunça komitetining ýolaşçysy Grigoriy Karasin habar berdi. Moskwada Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň saparyna taýýarlyk görülýär. Döwlet Dumasynyň başlygy Vyacheslav Volodin hem şu ýylyň ahyryna çenli Aşgabatda iş saparyny amala aşyrmaga taýýarlyk görýär diýip Rus senatorynyň çykyşyny TASS habarlar gullugy habar berýär. Rus vekili Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň saparynyň çäklerini Russiýanyň Federasiýa Geňeşi bilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň arasyny hyzmatdaşlyk boýunça topar döretmek babaty aýratyn ılalaşyga gol çekiljakdygyny ma'lum etdi.
Bahreyn'daki Aziya çempionatından 2-nji medal. Bahreyn'in paýtagty Manama şäherinde agyr atletika boýunça Aziya çempionaty dowam edýär. Çempionatyň 5-nji gününe Türkmenistan üçin hoş habar gelip goşdy. Bu çempionatda yurdumyzda wekilçilik edýän Gulnawat Kadyrowa 71 kg agramda, silterläp 102 kg, etekläp 117 kg agyrlyklary galdyryp, kümüş medalyň eýesi boldy. Manamadaky çempionat 16-njy oktýabrda tamamlanýar. Mundan öňe bu çempionatda iýleşimizde Ýulduz Jumanbaýewa 1-nji medalyň eýesi bolupdy. Ine mehriban müştoklar, Ata-Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekim Türkmenistan garaşly dowlatlary arkalaşygynyň daşary işler ministrleriniň mejlisine gatnaşdy. Kırgızstanyň ilaty 7 milliona golaýlaýar. Marada teze demir ýol köprüsi açyldy. Kataryň emiri we Türkiýanyň prezidenti Gazagstana döwlet saparyna bolýar. Merkezi Aziya we Koreýa Respublikasy Hyzmatdaşlyk forumynyň duşşugy ýaly habarlary Ata-Watan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişen okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, egerde biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden Ata-Watan Türkmenistan projeniýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimizden enneki sanlaryna görüşýänçek, hoşta bolun.